Assalamu alaykum mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym taýdan mehriban muştoklary. Halkara paragatçylyk we anançpak ýylymyzda biziň her biriňizde berk jan saglygyny, öýe joklaryňyzyň abadan bolmagyny, tutýan tutumly işleriňiziň el mydama, rowaçlyklara, üstünliklere beslenmegini tüýsüregmeden ardulap, owazy sahnada ýyllar atly aýdym taýdy diň jaş ketmesiňizden biz bugünkü sahna başlaýar. Ýokda gepleşigimizden bugünkü sahanyň mihmany kimkä? Oň üçin orada mehriban ýeşler bir de tomoş etmeňiz. Dowam edin bidadyr asalymdan gepleşigimizden bugünkü sahanyň mihmany bilen sizi tanış edersem de onuň jany sesli ýerine ýetirjek bir näçe aýdymlaryny size ýetirir. Türkmen owazy ýylymyndan daşlaşmaň, owazy sahnada ýyllar at gepleşigimiz siziň bilen. Mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, owaly sahnada ýyllar at gepleşigimiziň bugünkü sahny gözel paýtagtymyzda ýerleşýän Bagyt ýoly toý mekanynda ýazga geçirýär. Gepleşigimiziň başynda şeýle owadan döwre bap gepleşikler taýýarlap, size ýetirmäge bize ähli mümkinçilikleri, ähli şertleri döredip berýän Türkmen halkymyzy baky bagtyýar döwre ýetiren Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň watanymyzy aýdym ýollarda ak geljege tarap alyp barýan Arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. Atudy ýurdumyzda, paragat watanymyzda hemişe aýdym zadyň owazy belentden belent ýanglansyn. Mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, owaly sahnada ýyllar at gepleşigimiziň bugünkü sahanyň mihmanyny sahnamyda çağırmazdan öňürti. Adatdaklar ýaly sahnamyzy bedäp duran biziň ustad Sadan ýigitlerimiz bilen biz sizi tanış edýär. Mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, görüşmez ýaly Klaus Taguralynda biziň ustad Halifa Sadan namyz döwlet täsir. Şeýlege mehriban ýeşler, Gyjak Taguralynda biziň Zekini Sadan namyz Safa Murat, Aman Muradow. Şeýlege mehriban ýeşler, kakylyp şalnaýan Dep Taguralynda bolsa biziň ustad Sadan namyz Muhammed Bekiýew. Şeýlegem kakylyp şalnaýan ýene bir Dep Taguralynda Muhammed Şamuradow. Mehriban ýeşler, Dutar Taguralynda bolsa biziň ýene bir Zekini Sadanyň dostumyz Begli Murat, Aman Muradow. Şeýlegem ýene bir Klaus Taguralynda bolsa biziň Zekini Sadanyň agamy Dörtguly Urban Muradow. Sadan ýigitler siziň hemmäňize gepleşigimiziň bugünkü sanynda hoş gördük. Mehriban tomoşaçylar, edýärler, indi bolsa gepleşigimiziň bugünkü sanynyň mihmanyny sahnamyda çağırmaly pursatymyz gelip ýetdi. Gepleşigimiziň bugünkü sanynyň mihmany 2023-nji ýylyň parlak geldi. Biziň Zekini estrada ýyldymyz, Zenan aýdymçymyz Bahar Annaýbany garşylaýar. Bahar Annaýba, owaly sahnada ýyllar at gepleşigimiziň bugünkü sanyny biz sizi hoş gördük. Bugününe Sadan ýigitlerimiz bilen gepleşigimizde mihmançylykda ählimizde ma'lum bolýaly sunuň wata sarpaly Gahrman Arkadagly Gahrman serdarly ýurdumyzda barça sadanlarymyzyň joşuny aýdymlary, joşuny owazlary bugünkü hasam bir belentden belent ýanglanýar. Gepleşigimiziň başynda bir joşuny arduwlaňydym, ileşemde ýetirdiň. Sağ olun Muhammed Aras. Şuňky owaly sahnada ýyllar atly gepleşiňizde çağıranyňyz üçin biz hem özümiziň Sadanyň ýigitlerimiz bilen şuňky gepleşiňizde bir näçe halifalaryňyzdan miras kalan aýdymlar şeýle Türkmen halk aýdymlary bilen çykyş etmäne gelip şu pursatda bizi şeýle ajaýyp eşekli zamanyda ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza Arkadagly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Olaryň jalary sag bolsun, belent başlar aman bolsun, tutýan tutumly işler mydamy rowaj alsyn. Köp sag bolun Bahar, arduwlaňyz hatyrly bolsun, bizem siziň arduwlaňyzda goşulýar gepleşigiň dowamynda siziň ýerine ýetirjek aýdymlaňyzdan ul höwes bilen diňläris. Indi Bahar biziň gepleşigimiz bir näçe sahypadan ibarat tomoşaçlarymyzdan gelen sowallar we dörüjük toparmadan taýýarlanan sowallar we gepleşigimizde biz häzir söhbetde şu arkaly dowam edersek, ýöne gepleşigiň başynda bir de tomoşa diýen tomoşaçlarymyz üçin, aýdym saýjylarymyz üçin bir siziň ýerine ýetirjek aýdymyz bilen başlaly, soňra söhbetde şu arkaly dowam edip bereriz. Ulu höwes bilen.
Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, onu näme Türkmen wasila ilminden daşlaşmaň gepleşigimiziň bugünkü sanynyň mehmany biziň zekini estrada ýyldymyz Bahar Anaýewa gepleşigiň dowamyny siziň üçin bir näçe aýdymlary ýerine ýetirer. Häzir hem gepleşigimiziň başynda ilkinji ýerine ýetirjek aýdymyny hemmämiz diňleýäs. Ondan soňra gepleşigimiz ýürüýte Bahar Anaýewa bilen sizden gelen sowalar arkaly dowam eder. Çiğdin sözün hakla Mağtumulu tilin sakla Haber sorarmağın yerde Mağtumulu tilin sakla Haber sorarmağın yerde Noğut birilmeyen yerde Ene mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiziň başynda Bahar Anaýewaň ýerine ýetiren aýdymyna diňlediňiz. Bahar köp sag bolsun aýdýas. Aýdymlaň dowamy bar, biziň aýdym taýýüjlerimiz, diňlärler. Bahar görüşimiz ýaly şeýle güneşi ýurdumyzda, atyda watanmyzda şeýle bir öz aýdymyny, öz zekiniňi açyk görkezmek üçin, halkymyza ýetirmek üçin biziň ýurdumyzda ähli mümkinçilikler, ähli şertler döredülen elbette halifalardan miras kalan aydımlara bugün kuvunna bir fiziolog yaş şagirdin dillerine hatam bir teadir uşta ul bir joşkun bilen ýanlanya tebabi bugün kuvunna halifa şagirdlik ýoly hatam bir giňerme eýe boldy şeýle purzatda da bugün gepleşigimiziň mehmany gepleşigiň dowamynda da biz size sunnuq arzu edýär sebebi häzir biziň dörüjlük toparmadan taýýarlan sowallaryň bar bize tomoş edýän tomoşaçlarymyzdan gelen sowallaryň bar litiwänizden nähil sowallar çyksa çok bağımsız olarak da cevaplandırmalı. Böyle. Ona mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, biz häzir gepleşigimiziň birinji sahypasyna başlaýas. Gepleşigimiziň birinji sahypasy bolsa SMS sowallary diýip atlandyrylýar. SMS sowallar sahypamyzda Bahar görüşimiz ýaly
Gepleşimizin 05-25 gysy belgisine tomoşaşlarymyzdan gelýän sowallarymyz bar. Elbetde sowallarymyzam bahar dogurdy sanardan diýsen kän. Siz äzer etmeli zadyňyz 1 bilen 100 aralykda 10 san belgini saýlamaly. Şol san belgilerin içinden çykan sowallarym jogaplandyrmaly. Indi äzer o sowallaryň 100süni size ýetirsek aýýam ol bir gepleşik üçin has köp boljak. Şoň üçin 10 san sowal saýlamaly. Saýlamak gezeginem siziň özüňize goýýas. 1 bilen 100 aralykda 10 san belgini arna aýtsaňar. Ay, bu ýa-da Yedilik. Ay, şol adatdakylar ýaly gepleşimiziň her gerek sany mehmany yedilik san belgini saýlýar. Bizem iň köp gelen sowallar şu yedilik we 5lik san belgilerde. Beşem diýjek boldum. Siziňiz 5em saýlap bilýän. Beşem saýlaýan. Yedilik, 5lik, 1lik, 9am saýlaly. 9am alýas. Ýene haýsy san belgi? 88. 88. Ýene 5 san belgi. 15. 15, 25. 25, 35. 35. 45. 5'lerden gittin 45, ahirkam 55. 55. Ene Behramany ileşşer formaty tomoşaçylar baharın saýlan san belgilerine gördüňiz. Nädir şol san belgilerdäki sowallary bahar biz jemleýänşek tomoşaçlarymyz garaşdyrmaly biz size ýene sahnamyza ýollaýas. Aydın taýýüjlerimiz üçin ýene de ýanky albyr jany sesli aýdymlaryňyzdan bir ýerine ýetirip beriň. Bizem diňläli, tomoşaçlarymyzam diňlesin. Soňra bolsa sowallarymyz bilen dowam eder. Ol höwetini. Behramany ileşşer formaty tomoşaçylar onu Türk Innowatsiýa ýaýlymyndan daşlaşmaň ýaýlymda siziň üçin bahar anlay aýdym. Zak güleýsin min garybyň göwnüne ödüň bileýsin gyýlar bas bolýar gynnan gelýär gynnan han gelýär Gel gülüm gel ayım gel yarım Gel gülüm gel ayım gel yarım gel
canime Ah gelirler seylenden mübarek olsun Ah hey Aşık arman çeker ayrılsa yardan Kuşlar telim alır yürüyüşte kalan Ah men seni eyveriyen gelinden gıydın Ah yavrey hey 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 ah gelinler seylininden mübarek olsun Ah hey hey Gel gülüm gel ayım gel yarım Gel gülüm gel ayım gel yarım gel ay canime Ah gelinler seylininden mübarek olsun Ah hey Bahar yeli tehran kalbin açanna Bağda bildiririm ovadı ene Hatta yıllar kirvin uğrap geçenne Yaşayışın baki devam ene Elenirde dünyan gövher tezi var Ihlatınla denir deryan mevcu var Sevgüsünle sıymadı ruhum gücü var Aşkı bozsalarım gülzari ene Sevgüsünle sıymadı ruhum gücü var Aşkı bozsalarım gülzari ene Yine kötü diller biter dağlara Yine kötü diller biter dağlara Yine kötü güller biter bağlara Göğün seyran eder acıp çağlara Dünyan savulmaca gül yâdı ene Göğün seyran eder acıp çağlara Dünyan savulmaca gül yâdı ene Enin barta aydın gelir divana Enin barta yollar bağıtar ovana Uykuda beslensin acıp zamana Elimin söygüsü toğavi ene Uykuda beslensin acıp zamana Elimin söygüsü toğavi ene Yaşayışın baki devam ene Mehriban tomoşaçylar, görüşme diýelik Bahar Naýwan ýerine ýetiren aýdymyna dinlediňiz. Inni bolsa Bahar biz sowallarymyzy jemledik. Ondan sowallarymyz bilen gepleşigimizi dowam edýäs. Iň köp gelen sowal bilenem sowalmadan başyn başlaýar. Näme sowal roýdun Bahar?
ýa-da aýdymçylarymyza şonu diýişgärlemede köp berilýän sowal Muhammed Aras, tamaşaçylaryň köp ýerde gabat gelýär-de ilkinji bilen şol aýdymçy medeniýet sunugy diýişgärleriniň ýaşyny, näçinji ýylda doglanýyp şonu gyzyklanýarlar men pikirimçe. Özüňizden soraýarlar, şeýlemi? Hawa soraýarlar. Şol sora, ýani iýleşmede jogap bolsun sowalmada siz näçinji ýylda we nirede doguldyňyz? Men 1989-njy ýylda Ahal welaýatynyň Qaqatrabyna doguldım. Ahal welaýaty Qaqatrap. 1989-njy ýyl haýsy İýun aýynyň 18-nde. Onu sizin doğulan günüňizde entek öňde eger gepleşigimiz şo sene gabat gelse, gepleşigimiziň üstü bilen sizin doğulan günüňizde hökmany gutlar. Endik sowal bilen mehmaniyleşip gepleşigimiz dowam edýär. Endik sowalymyz şeýle. Bahar biz bilýäs, siz Serpay dörüjlük toporuny işlediňiz. Elbetde. İýleşme sowal ýazyp ýollapdyr. Serpay dörüjlük toporuny işleýän ýyllaryňyzy aýdyp berýärsiňiz. Muhammed Aras men 2009-2014-nji ýylar aralygynda Serpay dörüjlük toporuny rahmet etdim. Biziň ýoldaşymyz Türkmenistanyň halk artisti Murat Ýeli Bayramberdiýew bize aýdym tadyň iňçe tiltimlerini, şeýle türkmen halk aýdymlarynyň ýerine ýetiriş usullaryny, umuman sunugaty medeniýeti aýdym tada degişli zady men şol ýerde halipamdan Türkmenistanyň halk artisti Murat Ýeli Bayramberdiýewden öwrendim. Maslahatlaşyp öwrendik. Hawa. Şoň üçin hem şunky gepleşiňizde Serpay dörüjlük toporuny işleýän döwrümizde ýerine ýetiren aýdymlarymdan hem getirdim. Ul höwesini dinler. Endik sowal bilen onu biz sowalymyz dowam edýäs. Bahar biz bilýäs siz 2023-nji ýylyň parlak geldi. Gahrman arkadağımızın arkadağı Gahrman Serdar'nın sayesinde yurdumuzu bir estrada ýyllary ýüze çykarmak maksady bilen bir näçe dörüjlük bäýatçylykları geçirilýär. Sizem elbetde şol 2023-nji ýylda ýylyň parlak ýyly diýen ada göçme nişanymy nasip bolduňyz. Sowalymyz şeýle siz ýylyň parlak ýyly bäýatçylygyna näçegede gatnaşdyňyz? Diýsen gowsara ýylyň parlak ýyldy bäýatçylygyna men 4 gede gatnaşdym. 4-nji ýyl ýeňiňi boldum, ýylyň parlak ýyly diýen adamy nasip boldum. Ýöne şol 4 ýylyň içinde halifalardan maslahat alyp bilmeýän zatlarymyzy öwrenip, ýyl geçdigçe kämilleşip, her ýyl halifalaryň berýän maslahatyny netije çykaryp, şeýdip kämillige gadam atdykda ýeňiňi boldum. Ha bize şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän, ýaşlara uly üns berýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagly Gahrman Serdarymyza köp sawalsyny aýdýan. Olaryň jarlary sag bolsun, belent başlar aman bolsun. Köp sag bolun. Bahar bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýar. Hemişe ýeňişli mendilleňiziň sanynyň kän bolmagyny siz arzu edýär. Indi bahar indik sowalymyz bilen gepleşigimiz dowam edýär. Indik sowalymyzam iýleşmede ýazyp ýollapdyr. Bahar Anaýewa okan bilim alan ýerleňiz hakynda aýdyp geçäýdiňiz. Mümkin bolsa orta mekdepden başladyňyz. Bolýar. Men orta mekdebi Ahal welaýatynyň Qaqatrabynyň 11-nji orta mektebini tamamladym. Soň okuwymy tamamlap Serpay dörüjlük toporuny işe geldim. Türkmenistanyň telekommunikasiýalary we informatika institutyny şol wagtda Türkmen döwlet ulagy we ara gatnaşyk institutyny tamamladym. 2012-2017-nji ýyllar aralygynda. Häzirki wagtda da zähmet çekýän ýeriňiz? Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşüne zähmet çekýän. Köp sag bolun. Biz size işiňizde sünnü arzu edýäs. Indik sowalymyz bilen mehmaniyleşler gepleşigimiz dowam edýär. Indik sowalymyz Bahar Anaýewa, siziň iň halaýan naharyňyz haýsy nahar? Şu wagt men tanaýan deň duşlam, maşgalamyz seredip duran bolsa, menden öňürti dograma diýip gaýgyranlarlar. Sebäbi dograma görsem hiç ýyldyryp bilemek iýen türkmeniň milli nahary bolan dograma. Dograma. Köp sag bolsun aýdýas Bahar, görüşimiz ýaly sowallarymyz, gadaşdyn iýleşimiz, garaşýandylar, bular sowallara gadaşyp aýdym bir ýerine ýetiräýse diýip şoň üçin bir sowallamyzyň arasyny aýdym bilen bölelip, biz sahnamyzy ýollaýas, bir ýene-de aýdymlardan bir ýerine ýetirip berin, ondan soňra biz ýene sowalymyzy söhbetimiz dowam eder. Ol höwes bilen. Mehmaniyleşler, hormatly tomoşaçylar, biz onu owaly sahnada ýyllar at gepleşigimizi Bahar Anaýewaň ýerine ýetirjek. Aýdymlary bilen dowam edýäs. Dinläň, deýin jalyň, lezzet alyň.
Gözüm vardır sana, gözüm damdardır sana, gözüm damdardır sana. Yürek intizardır sana, sevdiğim kara bağrım kan eyledin. Kara bağrım kan eyledin. Ağlayan min bu derdim çok, tenkidin
Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, Türkmen Owasy ýylymynda owazy sahnada ýyldyzlar atly Aýdym Sadydyň jaş gepleşiginde tomoşa edýän gepleşigimiň bugun sanyň mihmany bolsa biziň zekini estrada ýyldymyz Zenan Aýdym şeýmez Bahar Arnaýew. Bahar köp sag bolsun aýdýas, ýene bir ýolup ýerine ýetirip beren Aýdymlaryňyz üçin. Indi Bahar biz sowallarymyzy dowam edýäs. Indik sowalymyz biziň ýyleşimiz Dörler Hadinesi we Atalar sözü bolan Paýgat Çeşmeti kitabyndan ýazyp ýollapdyr. Belli bir aýdylan Atalar sözü ýartyn ýazypdyr da ýartynam size dowam etmeli goýupdyr. Nakıl şeýle, gyýdy baryň, näde bar? Ogly baryň, döwleti. Ogly baryň, döwleti. Berekellap, jogap dogry. Mehriban iýleşler, indik sowalymyz bilen onda biz sowalymyzy dowam edýäs. Sowal bermeden öňürtüp, Bahar sizden soraýyn, aslynda siz halda okap gördüňiz. Hawa. Halda okap gördüňiz. Onda bu sowalyny size kyn düşmez diýip umyt edýäs. El halynyň seçekden soňky ikinji bölegi näme hilatlandyrylýar? Muhammed Aras, men halda okap bilýänizmi? Biziň maşgalamyzda ejem daýdalamam, şu wagtym halda okaýardylar. Şeýlemi? Daýdalam, häzirim de okaýar. Şolem. Şoň üçin maňa bu sowal kyn düşmedi. Seçek bilen älemiň arasyna toprak diýilýär. Toprak diýilýär. Jogap dogry. Indik sowalymyz bilen bakaryp biz sowalymyzy dowam edýäs. Ýene de sowalymyz Türkmen halky hakynda belki bize tomoşa edýän tomoşaçylarymyz gepleşigimizde Zenan Aýdym şygatnaşar diýen umyt bilen sowallar ýazyp ýollandyrlar. Olar dogry pikir edipdirler. 2023-nji ýyldan bäri ýaýylma çykkan owazy sahnada ýyldyzlar atly gepleşigimizde Zenanlaryň içinde diňe Züleyha Kakaýew gatnaşypdy. Ene de ýylyň parlak gildi bugun kun Bahar Arnaýewda biziň gepleşigimizde gatnaşýar. Türkmenistanyň milli halçylyk sunumaty näçinji ýylda UNESCO tarapyndan adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň görnükli sanyna giridildi. Muhammed Aras, bu sowala jogap bermek men üçin kynal. Şol waka münasibetli geçirilen bayramçylyk dabarasyna özümizem gözli şaýat bolduk. Biz çykyş etdik öz milliligimiz bilen, hawa milli aýdymlarymyz bilen Türkmen halysynyň milli muzeýine çykyş edipdik. Şondan ýadyma düşdi 2019-njy ýylda. 2019-njy ýyl. Berekellar, jogap dogry, dogrudan 2019-njy ýylda adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň görnükli sanyny giridildi. Jogap dogry. Indik sowalymyzy size getirýäs. Indik sowalymyzdan bakar şeýle, siz 1-nji synpa näçinji ýylda gadam bassyňyz? 1-nji synpa gadam basýan ýylyň her kimem ýadynda galýar. Men 1996-njy ýylda 1-nji synpa bitdim. 1996-njy ýyl. Sowalymyz dowam edýäs. Mehriban tomoşaçylar, indik sowalymyz şeýle, Bahar Arnaýew. İnternet üssü bilen duşuklarda hem de gatnaşyklarda size köp berilýän sowal. Muhammed Aras gepleşigiňiziň başyna berilen sowal internet urgamlaryna hem siz näçinji ýyl nerede dogurlyňyz diýip şu sowallar agdyklar edýär. Düşnükli bolýar sag bolun. Bahar ne görüşmedi ýaly iýleşmezden gelen sowallarymyza size ýetirdik. Sowallarymyzam şu ýerde bizni jemleýär, sowallar jemlendi. Indi biz sizi ýene de sahnamyza ýollaýas. Aýdym ta söýjülerimiz üçin iýleşmemiz üçin ýene de aýdym ýerine ýetirip berýän. Ul höwet bilen.
edenne ruhumu kaytardığına Ninle gıydın iydanna yar yar gül ömrümda yedenne Sever yarın iydanna ley gül ömrümda yedenne Ömrümda yedenne Yayma yakina yadan
Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Türkmen Wagty aýlymynda owady sahnada ýyldyzlar atly gepleşigimiz dowam edýär. Gepleşigimiziň bugunky sanyny bolsa Bahar Anlaýewa. Bahar ýene bir ýoly köp sag bolsun aýdýar, siýerni ýetirip beren aýdymlaňyz üçin. Bahar gepleşigimiziň ahyrky sahypasyna gelip ýetdik. Tomoşaçylarymyz ileşýärmiz uly höwes bilen garaşýarlar sebäbi ýarymyzyň ähli günjogyny bir doglaryň günlerini ýaş toýlaryny toýlaýan ileşýärmiz we şol arzuly gutdogulary saýlamak geregini Bahar biz size goýýas. 5 tane o san saýlamaly bir bilen 100 aralykda şol san belgilerdäki arzuly gutdogulary açyp okap ileşýärmiz. Doglaryň günleri ýaş toýlary bilen gutlar hem-de sizin ýerine ýetirjek aýdymydan olara sowgat eder. Bolýar. Onu san saýlaýas bir bilen 100 aralykda 14 14-den başlaýas 21 21 36 36 93 93 ahyrkym 57 57. Ene mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Bahar Anlaýewaň saýlan san belgiler şulardan ibaret. Indi bolsa biz şol san belgilerdäki arzuly gutdogulary açyp okaýasa, ileşýärmiz, doglaryň günleri ýaş toýlary bilen gutlaýas. Ilkinji duran arzuly gutdogumyz Lewap welaýatynyň ýaş ejesi Guwanlyk Mehriban Kakazy begen jagany, Mehriban ejesi Gunşagen ejeni hem-de jigzi bäguli doglaryň günleri ýaş toýlary bilen tüý sürekden gutlaýar hem-de olara berk jan saglyk uzak ömür arzu edýär. Menem Gowanyň ýakynlaryny doglaryň günleri bilen ýaş toýlary bilen tüý sürekden gutlaýan. Goý olaryň jallary sag bolsun. Köp sag bolun, arzular hasyl bolsun. Indi arzuly gutdogumyz Ahal welaýatynyň Kaka etrafyndan toýlaga bilen maýa geneji ogullary Muhammed Aliň 14 ýaşy hem-de Hezret Aliň 4 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar hem-de Muhammed Ali bilen Hezret Ala berk jan saglyk durmuş ýoluny üstünlikleri arzu edýärler. Men hem şu gepleşiň üstü bilen Muhammed Aliň, şeýle-de Hezret Aliň doglaryň günlerini tüý sürekden gutlaýan. Jallar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Arzular hasyl bolsun. Indi arzuly gutdogumyz Balkan welaýatynyň etrawynyň ýaş ejesi kömek kuşlaryň agdy bir maşgalasy ýazyp ýollapdyrlar. Nurgul agany 63 ýaşynyň dolmagy bilen tüý sürekden gutlaýarlar hem-de Nurgul aga jan saglyk uzak ömür tüý sürekden arzu edýärler. Men hem Nurgul agany 63 ýaşynyň dolmagy bilen tüý sürekden gutlaýan. Goý maşgalasynyň arasynda jan sag başlyk bolsun. Arzular hasyl bolsun. Aşgabat şäheriniň ýaş ejesi aýny geneji Türkmen Wagty aýlymynda owady sahnada ýyldyzlar atly gepleşigimizde ýygydyry tomoş edýändigini ýörüýte ýazyp ýollapdyr hem-de gepleşigimiziň üstü bilen iki ogullary Lukman bilen Hekimi doglaryň günleri bilen tüý sürekden gutlap gepleşigimiziň mihmanynyň adyndan bir aýdym haýyş etdir. Men hem Lukman bilen Hekimi doglaryň günleri bilen tüý sürekden gutlaýan. Olara berk jan saglyk uzak ömür arzu edýän. Olar üçin häzir gepleşigimizde bir aýdym ýerine ýetirip bereýin. Şeýlegem ýene bir arzuly gutlugymyz Lewap welaýatyndan Nartaş geneji agtygy alady doglaryň bilen tüý sürekden gutlaýar hem-de alada jan saglyk uzak ömür arzu edýär. Biz hem Nartaş genejiň agtygy alady doglaryň bilen tüý sürekden gutlaýar. Olaryň maşgalasyna jan saglyk agdy berilip ýar bolsun. Köp sag bolun, Bahar arzularymyz hasyl bolsun. Bahar inde görüşmek ýalyp arzuly gutluglygymyz da şu ýerde jemlenýär. Indi ýanky doglaryň günlerini ýaş toýlaryny toýlaýan ileşmemiz üçin hem-de bize tomoş edip oturan tomoşaçylarymyz üçin gepleşigimiziň üstü bilen aýdym ýerine ýetirip beriň, biz sizi ýene-de sahnamyza ýollaýas. Ber.
Bakar köp sağ bolsun aýdýas. Owaly sahnada ýyllar atdy Aýdym Sady diýen jaş gepleşigimiziň bugun sanyna jany sessep bir näçe aýdymlary ýerine ýetirdiňiz, ýerine ýetiren aýdymlaryňyz üçin köp sağ bolsun aýdýas. Mundan beýlegem joşuny owadyňyz ýurdumyzyň toýlaryny, bayramlaryny şular ýalyp bir owadan, owaly sahnalaryna hemişe ýanglanyp durmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Gepleşigimiziň dowamyny sizin jany sesse ýerine ýetiren bir näçe aýdymlaryňyza sadanlarlyk eden biziň sahnamyz bedäp duran biziň ustad sadan niýetlenmedi we sadan niýetlenmedi de köp sağ bolsun aýdýas. Elmydama gahrman arkadağımyzyň arkadagy gahrman serdarymyzyň saýatynda hemişe sunuňy däliminde mertebeňiz belent bolup bagtdan paýly, syýlygdan serpaýly bolup gezmeňizi tüýsüregimizden arzu edýär. Köp sağ bolun Muhammed Aras. Anha şu gün gowy gyzykly gepleşiňiz. Teleýaýlym arkaly tamaşa edemde hem gatnaşmak bir isleg döretdi. Jaly sesde aýdymlary ýerine ýetirmeň özüm bir lezzette. Tamaşaçylarymyza da ýarandyr diýip umyd edýän. Anha şu pursatda ýene de bir ýola bizi şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sağ bolsun aýdýas. Olaryň jalary sağ bolsun, belent başlar aman bolsun. Ýurdumyzda mydama toýlar toýlaşsyn. Anha bugünkü gepleşiň ahyryna bolsa, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň ösüşlerini wasp edýän aýdym bilen jemläýli. Elbetde gepleşigimiz onda hasam ýerine düşer şol aýdym bilen biz gepleşigimizden bugun sany geçirip oturýas. Ýene bir ýola owadyňyz hasam belentlere ýanglansyn, üstünlük kemraňyz bolsun. Sağ bolun Muhammed Aras. Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, Aýdym Sadyň mehriban müştoklary, biz gepleşigimiziň ahyryny biziň zekini estrada ýyllarymyz Bahar Anaýewaň ýerine ýetirjek joşuny Aýdym bilen gepleşigimiziň bugun sany geçirip oturýas. Gepleşigimiziň ahyryna bolsa ýene bir ýola siz bilen şeýle ýakyn aragatnaşyk saklap, şeýle owadan gepleşikler taýýarlap, size ýetirmäge ähli mümkinçilikler, şertler döredip berýän türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janylarynyň sag ömürlerinin uzak, belent başlarının aman bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Siziň her biriňizden başgaly ojaklaryňyzda çagy gülküleri, ene huduları, türkmen aýdym sadlary elmydama ýanglanyp dursun. Gepleşiklerimiziň innik sanlaryny görüşýänçek hoş sağ bolun. Ajab zaman, baky dowam, köngül joşda döwresena. Arkadagly serdarymyz garaşsyz watany pena. Watan ygrar, watan ynym, bir karar ýurt sarsmaz bina. Siziň bilen bagtaýardyr döwrümüz. Arkadagly serdarymyz uzak bolsun ömrüňiz. Arkada